Türkmenistanyň paýtagtynda Aşgabatda zähmet çeken vilayet ýaşaýjylaryna garşy polisiýa çäreleri güýçlendirildi. Azatlyň habarçylary we çeşmeleri Türkmenistanyň paýtagtynda we onuň töwereginde vilayetlilary tutmak üçin geçirilýän köpçüliklen reýtler barada habar berýärler. Habarçylaryň sözlerine görä beýleki sebäplerden gelen vilayetlilary ketkitlemek we tutsak etmek üçin reýtler bir hepdäniň içinde amal aşyrýar. Zähmet migrantlary hem Aşgabatyň özünde hem de paýtagtyň töwereklerinde tutulýar. Aşgabatda polisiýanyň awtologları ýygyderli aýlanýar we şüpheli hataplan adamlary taklap başga bir vilayetden gelenligini anyklasa, hiç bir kanuny bozmadyk bu adamlary polisiýa bölümlerine ekdýär diýip habarçylar gurrun berýär. Akşamlaryna polisiýa işgärleri awtobus duralgalarynda garaşyp durýarlar we işden soň adatça awtobusda öýlerine gaýdyp barýan işçi migrantlary taklaýarlar. Azatlyň habarçylaryndan biri başga vilayetlerden gelýänleri alamatlandyrýan zatlaryň biri olaryň ellerinde köplenç paket bolýar diýip belledi. Habarçylaryň sözlerine görä polisiýa vilayetlileri ketkitleýär, taklaýar, registrasiýasyny barlaýar we soň polisiýa учаstygyna eltýär. Şunuň bilen baglylykda polisiýa bölümleri häzir adamlardan doly. Azatlyk bilen söhbetdeş bolan birnäçe çeşmäniň habaryna görä tutsak edilen migrantlardan tölek talap edilýär we olaryň polisiýa işgärleri tarapyndan ýenjilmegi seýrek däl soň bolsa polisiýa olara pul getirmek üçin tanışlaryna jaň etmäge ruhsat berýär diýip çeşmeler gurrun berýär. Olar migrantlardan talap edilýän puluň mukdarynyň 500-den 1000 manadaçyn ýetýänligini gurrun berýärler. Şeýdip 30 ýaşly oňat ussa bolan migrant işçini akşam duralgadan uzak bolmadyk bir ýerde saklap alyp gitdiler. Ol mardan, ol oňat geýnende, arak içenok 30 ýaşlarynda. Onu rehimsiz urdular we eňegini döwdüler. Onuň ýüzi gyşardy. Diýip bu ýagdaýdan habarly çeşmeleriň biri anonim şertlerde gurrun berdi. Onuň sözlerine görä polisiýa bu adamy boşatmak üçin 800 manat talap edipdir. Ýöne tanışlary bar ýogy 500 manat ýygnamagy başarypdyr we şeýdip onuň boşadylmagyny gazanypdyr. Ol boşadyldy we maýyp halda öýüne gitdi diýip çeşme aýtdy. Adatlygy ma'lum bolan ýagdaýlaryň ýene birinde polisiýa öz garyndaşlarynyň patatyna gatnaşmak üçin Aşgabatda baran 40 ýaşly maraly adamy tutsak edipdir. Onuň tutulmagyna paýtagtda ýaşamak üçin ygtyýarnamasynyň ýokdugy sebäp bolupdyr. Bu adamyň pasportyndaky ýazga görä ol marada registrasiýa edilen. Azatlyk radiosu çeşmelerinin howpsuzlygy nukta nazaryndan tutsak edilenleriň atlaryny we olaryň başdan geçiren ýagdaýlarynyň jekme-jekliklerini beýan etmekden saklanýar. Azatlyk radiosu Aşgabatyň polisiýa bölümlerinden we Içeri işler ministrliginden tebet ýaşaýjylarynyň paýtagtda tutsak edilmegi, paýtagtdan kowulmagy we polisiýanyň zähmet migrantlaryna garşy bekanun hereketleri barada habar berilýän ýagdaýlar babatynda resmi düşündürüş alyp bilmedi. Türkmenistanda içerki migrantlary Aşgabatyň çäginden çykarmak praktikasy ençe ýyl bäri saklanyp gelýär. Wagtal polisiýa gözegçiligi güýçlendirilýär. Şäher häkimligi beýleki sebäplerden gelýän raýatlaryň ýydarlanmagynyň sebäplerini hiç wagt düşündirmeýär. Häzirki ýydarlamalar Içeri işler ministrliginiň ýol başçysynyň işinden aýrylmagyna we polisiýanyň ýa-da ilata gözegçiligini güýçlendiren wagtyna gabat geldi. Soňky günlerde ýollarda köpçüliklen reýtler, şeýle hem ýurduň dürli vilayetlerinde resmi nikasy bolmadyk jübitleri anyklamak boýunça çäreler geçirildi we dürli kosmetiki hyzmatlar gadagan edildi. Uzaga çeken ykdysady krizis, giň ýaýran işsizlik Türkmenistanyň ilatynyň garyplaşmagyna sebäp boldy. Sebetlerde ýagdaý paýtagtdakydan hasagyr. Pul gazanmak üçin Aşgabat şäherine gelen içerki migrantlar esatan guruluşyk meýdançalarynda işleýärler we beýleki hüner talap etmeýän işler bilen meşgullanýarlar. Habarçylaryň sözlerine görä koronavirus pandemiýasynyň arasynda ilatyň ýurdun içinde hereket etmegine geridilen çäklendirmeler vilayet ýaşaýjylarynyň paýtagtda kanun esasında ýaşamak üçin hatawa alynmak işini hasda kynlaşdyrypdyr. Şunuň bilen baglylykda häzirki wagtda vilayetlerden paýtagtda iş gözläp baranlar köplenç gazanç etmek üçin kiçik telekeçiler bilen işleşýärler we hususy jaýlarda abadlaýyş işlerini alyp barýarlar. Olar ýaşaýyş üçin köplenç Aşgabatyň daşyndaky owalarda aradan jaýlary kireýin alýarlar.